Assalamu alaikum, mehman dostlar, tomoşaçylar, ekranın öňüne hemen hoş gördük. Biz şu wagt ýurdumyza ýakyn wagtda, gysga wagtda işe başlap, uly isleýe münasip bolan platformada şu wagt oturýar, ýani o platforma men bilşimde ýa-da biz diýip adlandyrylýar. Özüne şeýle bir ajaýyp bir dünýäde bir iň bir islenýän mümkinçilikleri jemleýän türkmen platformasy bu. Indi şu ýerde meňe ben bir hormat koyan ağam var. Hem kardeşim, Halipa diýsem, yanlışman mukam diyecek olanlar. İdil Halipalık bizden iyi reaktörle belirsin. İyi reaktörle azam mota bir zat bir gaýbany öwrensem Halipa diýmäge azam mota münasip diýen. Ondan ilkilerden hoş gördük. Wagt aýryp gelen şeýle köp sag bolsun aýdýan. TM platformasy bilen öňden näke agam tanışmy? Biz, men umuman internet platformada tanışmama sebep bolan Begilzan'dan öwrüň diýsem bolýar. Olam nälik boldy? Gysgaça bir mahabat görnüşinde maglumat berýär bir video öňden çykdy da. Biz diýmek näme kanal platformaga diýen. Näme ünsün çekdi başda? Biz diýip eşitdiňen hem ünsün çekdi. Başta ünsünü çekende şu videonun özünde men bir pikir etdim, bir öwrümçilik hakyna gurulgy diýem gaýtdym da. Ýöne soň bu logan dizaynyn maşlap içine ýa maglumatlar aýdyp başladym da awan. Ünsünü özüne çeken zat Türkmen sanyna biziň ýurdumyzda ilkinji diňe bir telekeçiler bilen baglanyşyk däldi. Eýsem ähli raýatlara bir täze Türkmen platforma. Men şol täsir gallarynda. Ýani bütün dünya belli TikTok ve Instagram ve muman belli internet platformaları bolşaýalyk biziň öz milli platformamız. Ene menne şolat has bir özüne çekici bolup turupdy da. Men ýalan söýdejekler täbi bizde mümkin döredilýän mümkinçilikler esasyna, şertler esasyna hakykatda hem şeýle döreýmelemdi. Oňa da sebäp bolan ýani şol videony gördüm de ben şonu Play Market'ten, Muman App Store'dan yükledim de özüm içine girip gıdıklanyp başladım beýem. Şo platforma hakynda. Hazam bölüni bir görelen näme käwül. Owa. Özüm adam bakyr azyk çyýyk süýdümün hemen soň baýrakly ornor wa diýdiler, muman ýaş wa diýdiler. Olam bir tarapdan bir ilek bir özüne çekici, özüne bir ilek bir maýly diýdi. Onuň ýaşdyrla boýunun esasy şoň ähmiýeti 7 ýaşdan başlap 70 ýaşly adamlary ünsün özüni çekmekden ýa-ni ähmiýeti var gaşlardan. Gel bir öz gözümden bir görüýnip internetden ýa-ni telefon ýükläp aldım da. Onu girip gördüm. Agza boldum. Näkeli içini bir gördüň, tanyşyp başladyň diýjek bolýanym. Näme üp göçme goşmalymy biz? Ýa bir düzeltmeli işler barmy? Ente görýärmi, islenlik zadyň başy bolan soň, islenlik zady başlanyş tapgyrda bol geçýärdi. Dogry ol köp adam gün şol öňkü ullanýan zadyny şonu da göresi gelýärdi. Ýöne onuň has bir kämillik derecesinde, onuň bir has bir ösüşde bolsa görünüp durýar. O taýda dogry goşmalar känen täkle, ýöne oňa garamadan şumat gaýarda da biz öňkü ýagdaýdan has tapawutly. Sebäbi görýän oňsyny ençeme adamlar zähmet çekýärler. Ençeme kelleler şoňa kelleden agyrtmak bilen mümkin eýem diňe bir kiçi ýaşly çağlar däl ýa bir telekeçiler däl ähli auditoriýany özüne jemläbiljek funksiýalar açylyp başlady. Mesela şu sen öz şahsatyň barmy, sen arkaň ýeňillikli ýagdaýda wiziony ýükläp bilýän. We şol bir ýagdaýda iň bir içine gowuran adam men öz çağlamyň eline de şonu berip arkaň şo wiziolary görmäne mümkinçilik bar da diýjek bolýanym ahlak tarapdan. Aýratynlar, ahlak tarapdan. Biz dogry köplüş halatda öz çağlamyny internetden daşlaşdyrmamy seýär. Sebäbi internetde belli bir derecede maglumat almaly zat we çağlara almaly zat we. Emma bizde men gorkman öz çağlama arkaň men şonu görkezilýän. Sebäbi çağlaryň tematikasyna başlap, uly ýaşlar üçin habarlar gerekmi, ýa bir degişmeler gerekmi? Ähli zady ýoşdan kämilleşdirip içinden ýüklenip başlandy.
Hakikaten hem şol ýa-da diýäniň gaty dogry. Ýa-da wagtda çağalan bir ýaral çemasy diýip aýdyp bilýär, telefon meselesi. Onuň ýa-da biz bolan bolsa telefonu arkadan berip bilýärsiň. Çağalar üçün ören peýdalatlar köp. Ýa-ni böyle geçen ýaly wagtyny bir gyzyklyga sarp etmek üçin çağalan bir çağalan reýsli multiklardan bölekler bar meselem diýeli. Buna öwrenmäne, okuw sapaklary bar, dil öwrenjekmi, okuw merkezleri öýerde öz akkauntlaryna sapaklaryny goýýar, paýdaşýarlar. Umman diýjek bolýanym peýdal taraplar ören. Ödem şol ýanky dil okuw sapaklar diýdiňiň tuğlamy bunkun ýurdumyzda diňe bir orta bilimden daşary türkmen telekeçilemediň okuw merkezleri bar. Şol okuw merkezleri çağlary dil babatda ýa bolmasa umman ilmiň äkli görnüşleri babatynda, sport babatda kämilleşmäne ýürüte okuw merkezleri bar. Şolar hakynda da maglumatlar dolugyna tembizde bar. Ben köp maglumatlary çynmaýsam bunkun tembizini söylemelýär. Lekinjilen gatary hatda habarlaryny hem aýratyn bir bölüm açılıptır da. Özümüz häbi özümüz kino görmenem owarýasyn birinji notu habarlar. Şol habar hakynda bir maglumat adam näçe eken maglumat allygyça kämilleşýär. Gitdikçe de şol bölmem bunkun artýar. Öňdiňe bir habar hakynda bir account bawarda, bir näçe habarlara degişi aýratyn bir bölüm bolup durýar eken. Ben gönlüm tembizde şonu ýerleýär. Towy. Berteskli tema geleler. Berteske gatnaşdym diýdin. Bugün biz seni mihman okumuny çağırtda diýjek bolýar. Niňe jolmak nesip etmedi? Ona nesip etmedi. Ýöne gatnaşmagy ödemeýän bir özüm üçin beni täzelik diýilen goýarýan. Ökmen şu taýda bir baýrakly orna düşmek ýa bir baýran almak däl. Ol hakykatdan hem näil berteske. Ben özüm istenlik bir haridyň reklamasyny, video maglumatyny görsem, şol harid men özüme gerek zatmy? Men şonu bar ýanyna ýaltanman, şol aýdylşýaly, videoda görkezýälik, şoň anyny ýetmän bolýar. Onu ýöne dogry ben alyp bir öz akkauntum üçin, öz kontentim üçin çekmek däl. Ben özüm gyzyklanmany bolýar. Onuň şonu gyzyklanandan soň täbi adam pakyr her bir zadyň anyna, aňyrtyna hakykat bolsa, şol zat anyma ýermek bilen bolýar. Bunkun tembizde men özümde, öz şahsy pikirimde anyma doluny girdi. Hiç bir zat yalan zat ýok eken. Ben onu öwü aýtdym däl. Ýa-ki bir pikir edýän bolmak, men bir mahawa üçin edýän. Ýok, ben özüm şol ýaşa aýdýan ýankyrak bir baýrakly orun üçin ýa bir zat üçin näle, men özüm üçin gyzykly boldy. Hemem şu aňyrtyň hakykatdan hem hakykat bamy ýa ýokmy? Şu anyny ýetmän adamy köçürip boldy. Indiki bätleşikde gözüňizi tutarsa. Ja. Mesela ýa bir goşmak isleýän zadyň barmy diýemde bir aýdy bilmedik ýaly bolup dursun diýinmi? O belzan özüň şuma duýdum diýär, ýa-ni bildiň de ben şu esasat tuğlama gowy video ýüklendi de hiç gerek bir bökdönçlük ýok. Ýa bolmasa şoň hili babatynda da käbir portatlar bolýar da beýlik platformalarda şu video ýüklenen soň şoň hili itýär. Emma sen öz edil telefonda kära hili gorkadan okşar sen öz akkauntunda. Bunun tuğlama edil şol videoň näerek derecede hili bar bolsa, şo hilide gorkadýar. Beýleki akkauntun orsan tapadyk, senin akkauntun oranda hilini gara diýtiren ok. Men aslında özüm käwat telefonda zatlan görýän edil işleňe videolaryň. Käwat onuň bir ul ekranyny görüňde duýu başgaça bolýar. Hakyky, düýüne başgaça bolýar. Hatda käbir halatlarda şo taýda bizine birinci plan, ikinci plan näse? Şol birinci däl, ikinci planyň üçüncü planyna da şoňa azak ýagdaýlaram bar eken o diýip bir özüňde işlemene de ol mümkinçilik bolar. Gatowy. Niýe öwrenmek meselesini biz ýa çağlara da geçdik da. Ýöne o ýerde diňe çağlara däl islendik ýaşda adamda öwrenmäge zat bar. Aslında adam bir näme ýaşap pörde hemişe öwrenmek bilen bolýar, hemişe kämilleşmek bilen bolýar. Soň söýlem islendik ýaşda adamy da peýdali video o ýerde öwrenken, ulu näme özüň bilýärsiň.
Diğeri crosswordlar ya bir başka her hilek meselem diýeli bir zady nähili tarapdan başga bir tarapdan ulanıp bolýany peýdaly maslahatlar, life hacklar diýjek bolýanym gaty gyzykly videolar, gaty gyzykly maglumatlar özüne jemleýär. Gaty özüm men bir zady begenýände şu dil wagty biziň öz türkmen dilimizde Musa Yusupjan var. Ben şonu her ýerde kimi gördüm aýdýan maslahat berýän. Beýleki platformalardan daşary şol iň ýokary hille taýyn bizde şo hille kaçta da görmäne mümkinçilik bar da Musa Yusup'un filosofik pikirleri biziň dilimiz wagtynda şol account bar eken. Gönü ola hem uluyaşı boldy, kişi ýaşy bol tapady ýok. Biz türkmen dilimizi ýitirmeler. Şol oganyň ähli öwrüjü ähengdäki peýdaly maslahatlar diýjekmi özüm şonu analiz edip getirýän fursatlar içinde yekeme bar eken. İleşende de şol accountları maslahat berýär. Eýsolam, ýamar beýatlyşyk bar durup geçdik. Beýatlyşyk bize kän ýazýanlar bar da. Şol beýatlyşyk diýjek bolýany öň birinji ýerde geçirildi, ikinji tapyr geçirildi. İleşlemede köpüsi gowy oturup nasip boldylar, begendiler. Biz olan bir şartlaryna sebäp boldum kapsy begenýär. Nisip bolsa beýatlyşyk integrimlenok, dowamly ýeni gurnalar, ýeni has bir olarak gymmat bahasy bolýar garaşy. Nisip bolsa. Inni belki bizem şolaň arasynda şaýat bolmak diýebilsin ýa-da. Nisip bolsa inşallah. Inni bir gurrumuzy häzirçe jemläli. Nisip bolsa bir sen bir boş wagtyňa sarlap, gawatlap, bir şu ýerde oturup bir telewizoram goýar. Şu taýyn biziň TV versiýasy hakynda arkaň telewizoryň özünden seredip, haýsy bölümlerde nämeler bar, näkil peýdaly maglumatlar, umumyň şu barada gurnaly. Başy üstüne garap açıklama bolýar-da. Açıklama ol gaty bolarym gaty. Ýene-semede hazam bir ýakynyň tanışmagyna. Biziň üstümüz bilen biz şu hakynda näle pikir edýäs. Bizem elbetde öz pikirimizi näme ýyleşýän bilen tomoşalar bilen paýlaşaýmak galýada. Wagt gaýryp gelen üçin köp sag ol. Çağıran üçün hormatyn üçün köp sag ol. Ýygyny